Assalamu alaikum. Türkmenistan'ın hormatly prezidenti Serdar Gurbanullayeviç. Men Lebap vilayetinin Sakar şäheriniň ýaşaýjysy Babacan Amanov. 65 ýaşymda 8 ýan ýoldaşym bilen 8 şagan terbiýelep ýetişdirdik. 4 ogul 4 kız. 4 oğlun biri çağalıktan mayıp. Şu 8 çağanı kemala getirence men yekecek hükümetten ya bir kısım un ya bir çemçe ya soramadım. Giyeceğim gün diyecek işledim, kemala getirdim. Devletten hiç ilham tamaçılık edil şu adam yok yönü. Yönü bir soran zadım. Ecem Pagir'den galan mellek yerini öz adıma geçirip, çäklerini anyklap, döwletname almak maksadıyla 2021 ýylyň 26 iýununda Sayat Etrap häkimligine arza ile yüzlendim. Arzama köp wagtlap seretmediler. Gün bir ay bolandan soň häkimiň kemsitmesine de duçar oldum. Onda da işim onsa boğarla deyip yine dişimi kısıp saklandım. Qara şular 8 ay menin arzama seretmediler Etrap häkimligi. 8 ayın dowamında men vilayet häkimliginiň kabul ediş toparına da vardım. Ýagdaýy aýtdym. Ýaşuly 7 günde sen arzana serederler deydi. 10 gün geçti seredilen zat olmadı. Son 21. ýylyň awgust aýynda hemem oktýabr aýlarynda 21. ýylyň prezidentiň iş diýanyna hat ýazdym. Hiç şeýle jogabam gelmedi, ütgän zadym bolmady. 22. ýylyň ýanwar aýynda 24'ünde Türkmenistan Meclisi'nin başlığına hat yazdım, prokurora da hat yazdım, Türkmenistan baş prokuroruna. Dine şondan soň baş prokurordan jogap geldi bana. 5. fevralda, 22. ýylyň 5. fevralynda, iýundan bu ýylyň fevral aýyna çelli hiç ýyl ütgän zat bolmady. Qara şondan soň Etrap häkimliginden ýuristi gelip mellekerleri ölçedi. Elme kagys berdi. Şu kagyzyň esasında kaziýete ýüz tutmagy maslahat berdi. Menim ähli resmenamalary dogrulap 4. maýda 2022 ýylyň 4. maýynda Sayat Etrap kaziýetine ýüz tutdum. Hiç ile netice bolmadı. Sentyabr ayının 10 günde 4 ayın dowamında arzama seredilmenden soň vilayet kaziýetine barıp arz ettim. Vilayet kaziýetinden maňa 4 ay bolandygyny aýtsamam, ýaşuly ýene 15 günden soň serederler diýdi. 15 günüň içinde serederler diýdi. Eger seretmeseler soň ýene habarlaşaýdy. Näil kanun oldu, näme boldu? Mene aklym hayran. Sonra men bäri açak seretmem, bärde garrylykda bir ýat geçirgen peçelen soň öz ýazgylarym bar, şoňa demedi boldy. Soň ýene başlandy. Hormatly prezident, size de hat ýazdym men. Ana şu ýagdaýlar bolup dur diýip. Ya hatym size barmady. Ya da bilmedim. Hay sebeplere boyunca sizden jogap gelmedi ona. Ahir oktýabr 22. ýylda oktýabr aýynyň 10 günde arzama seretdiler. Seretdiler de göze görünüp duran hakikaty inkar etdiler. Menin getiren suutnamalary. Diri şaýatlarym bar, ana diýende olaram dinlemediler. Dine goňşymyň gepi bilen bilim oknam üçin
Ya ortada para peşkeş var mı? Ya bir vezifeli adam o arkada dur mu? O zatlardan haberim yok. Yani şöyle yağday oldu. Bil kastlayın getirdiler de tez yerden gazı kaktılar. Ben şu arada son ahir yüzlenmedi kapım kalmadı. Prezidentin iş divanına yaz. O meclisin başlığına yaz. Adalet Ministerliğine yaz. Sizin özünüze iki hat yazdım. 23. yılın may ayında sizin huzurunuza da bardım. Köşke bardım yani köşkün taşındaki oğlanlar yaşılıyım. Senin meseleni çözerler deyip beni inandırıp köpetdağ etraf polisiya bölümüne verdiler. O yerde de çözülen zat olmadı. Garaz gepi uzolda oturmayın hormatly prezidentimiz. Eğer şu mesele kanuna layık şayatların görkezmesi, göze görünüp duran hakikatin metrin, ölçenen metrin hasabına çözülmese, bilmedim Sakar ilinde berbatçılığın bolmak katı ihtimal. Berbatçılık olsa betbakçılığın bolur arasında. Hormatly prezidentimiz menin asavır käsemde oldu. Önkü Şahirin aytşaly 40 yıl maya gezýänçäň ýekece bir ýyl ner gezgen diýen ýeri bardyr. Mene 4 yıl maya gezdirdiler. Indi eger şu mesele düzelmese menem ýekece bir güna ner gezjek bolaryn. Indi bilmedim ahiresi türmede geçirmeli olsa belkim takdir şeylidir. Allah Teala'nın maňlaýa ýazan şodur da. Kaçar yerimiz yok. Hormatly prezidentim, ana mena ýüreğimdäkini aýtdym. Şu da özünüz göz öňünde tutup şu mesele özünüz goşulmasaňyz, şu mesele ýyllar boýy dowam eder, berbatçylygym bolar, betbakçylygym bolar. Gara şu mesele çözülmese ha bolanok. Ýene näme aýdaýyn? Eger meniň aýdan sözlerime inanmasaňyz tapagy ýok, çagyryň men gön ýanyňyza baraýyn, kabul edin, men size ähli subutnamalarymı eltip gözüňize görkezeýin. Yoksa da gelin ana Sakar eline. Benim öyüm var, övzarım var, aktıklarım var, çağalarım var. Önünüze saçak yazarız. Bir kese çay veririz. Yani hormatly prezidentim, şu geze gayret etmeseniz yağday katı ağır. Vaktinizi alan için bağışlan. Dinläniniz için minnettar. Mene bir netice çıkarar mıkanız deyip en soňky damja. Bundan aňyrda mende hiç zat kalmadı. Kanun esasında bu zat etmeli olsa edip çıktım. Mende bu arka bilen pul yok. Para verere pulum yok. Arkamda durara vezifeli adam yok. Hoş sağ olun.